Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2026 ýylyň 16 fevraly hepleriniň Raşid Meredow döwlet agdarşynyň figuranty. Sizin ýadyňyzda bolsa, ine 5-nji gün Türkmenistana döwlet agdarşy bolýan Serdar Aýýarar diýip çykşetdik. Ine şonu ýagny edil ertesi, ýalňyşmasam, ýa bir gün soň derrew ýygynak geçirip Serdar Berdimuhammedow ministrlerini, ýagny Gurban Gulyň hem adamlary aýyp başlady. Sebäbi şol ýanky döwlet agdarşygyna Gurban Guly ýegenler bilen Batyr Amanow ýanky kabinet ministriniň Newit Gaz boýunça ogul Can Atabaýewaň goýup, ýanky öz gyzyny oguljagan Atabaýewaň goýup, öz gyzyny goýup Dubaýda bar, hökümetiň şoady. Şöyle doňdurup, Serdarda hiç tat ýok, aýlykly berilem ýok, pensiýa berilem ýok, aýyrmaly diýip, bankrot diýip, onam karar bilen çykaryp Serdar aýyrjak boldy. Ine näme diýip şonu etjek bolýarmyş, demokratiýa işleýärmiz, isleýär ine şondan isleýärmiş, şondan Gurban gorkup diýip Gurbanyň demokratiýa geçilse, onuň itin pohlary şeýle uly ömürlük bir 10 ýyllyk ömürlük türmede oturmaly adam. Ine şoň üçin şol döwlet agdarşygy biz durup bildik. Döwlete halk sebäbi egerde şol banditler bolsa, o ýerde Şammy, Hadji ýegenler bular häzirki bitirne derdiler. Ýagny şoň wagtdyk döwlet agdarşygy şol Serdar Berdimuhammedow durlar ýaly we öz weziplerini gorar ýaly. Ine hormatly dinleyijiler, men häzir size Türkmenistandan bir näçe video gökleýin, ruhsat berseňiz, onsoň esas temalarymyza geçelim. Ine sizin şol ýanky arkada futboldan soň bizim watandaşlar gördüğüm vatandaşlar ine biz protestlara da şeýle çykmaly. Ine berekella şol arkada futbol klubunyň ýanky şonu golýan adamlar ine ýanky futbola çykdylar. Ine şu ýaly biz protesta çykmaly. Şu ýaly köşküne barmaly. Ya köşküne uňa barmada toýol. Halkyň toýy, halkyň ýanky bilelşip, agdy birleşip öz haklaryny goýan günü. Şoň üçin ine şeýle biz ine näme çykmaly? Ine futbola çykýar, haklarymyza çykamyz. Men arzuwum haklarymyza şu ýaly çykar ýaly. Indiki video seyrederiň hormatly dinleyijiler, bulam ýanky arkada bilen Al-Nassr arasynda futbol maçynyň öňünde ine Türkmenistanyň atlaryny, ýanky atyny näme diýerler, şu ýerde men öňüme ýadyň Gurban Berdimuhammedow $10 milyon sarp etdi. Yani Ronaldo'dan karşılık 10 milyon tuğrada düşüp bütün dünyada bağdığının köjek bolup. Ýöne hem zatdy uçurdy. Hem işe kıtýaly. Ýadymyzda bolsa onu çağırıp $150 milyon sowdy o pullar teýzawut fabrika gurulyp Türkmenistana köçeler, ýagny howuzlar, wekişler, ýollar dowlap bolýardy. Onu etme, zawod fabrika gurman. Oğullarda, etraflarda banýy, poliklinikä gurman. Bu diňe öz bähbidi üçin, özüni ýokarlamak üçin gursaýa, onun hiç ýyly haky ýok. Gün konstitusiýany bolýar, gulugyndan tutup turmaýa basman şoň üçin Gurban Berdimuhammedow. Ya o bizim pullarymyz, o pulu ýa muň dahyly ýok. Gelin indiki material seyredelim, şu ýerde de şol futbol stadionundan material seyredelim. Atamitrenok, yani Gurban'ı goýan atlaran trenok şu ýerde çäretler.
Indi biz indiki materialy geçelim formatda indeşler ineterden şu oldu. Çüyük tohumu yani nazar çüyük diýen şu nazar Recep inşallah şu olur uyan adam şol yani yani sıyıl kuran görkezildi. Şol adam şu haramzada ine yani görkezildi. Ne stop edin. Ine inşallah şu yatan adam nazar Recep şu haramzada ýolary gurmana pul alanna yani 1 milyarda derip 2-3 milyar alıp pullary uğurlap ine şu çägerlerde hedil edip ýör dostlar bilen hakykatdan masa aşağıda ine näil maşina kösünýä ýollar erwet şu ýoluň puluny uğurlayan şular uğurlamadyk bolsa bir topar ýola uğurlardy inşallah. Ine haçanna sen Gurwanyň giýusi bolsaň ne şeýle bolýar. Bir nazar Recep boýunça intek geler. Şu mesele ul material var şu boýunça. Türkmenistan toýup ýörenler, Türkmen halkynyň puluny uğurlap ýörenler ine şu Recepler. Çüýrük tohumu ýa nazar Recep şuň ogly Şamrat bilen Hacymrat. İki tane ogly bar. Ýanyna ham alkaçly bolsaly. Inşallah. Ine ýol uruşuk şeýle bolýar Türkmenistanda. Indiki wideoda edilen hormatly ýaşlar terden hakyky Türkmenistanyň oglarynyň ýollary. Inşallah. Şöyle asfaltımızı gözlemesin. Şöyle de koyma. Yanmaz zor bolup tuttu asfaltlarımız. Zorlara daran var. Şöyle gözlemesin. Şöyle asfaltımızı gözlemesin. Näçe şu ýollarda çağrı okuwsy, näçe şu ýollarda ýanky eneler aýal maşgala bir ýere gitsin ýa-da şu ýollary näçe skor bolmuş geldi. Adama bir zat bolaýsa näçe şunup tiz kömek geldi men düşünemem. Ine Ronaldo pul sarf edilen ýanky edilenden ine şu men hasaplap berdim öňküdek ýalňyşmasam 5 milyondan geçenok bir owan ýollary. Ronaldo 10 milyon bir topar owan bolýar. 150 milyony golay, ýanky owanyň adamlaryny Balkanda kabul edip bir topar Pampezny nimere göküp, gurup ine biz baý döwlet, biz nime dip, men arkadagy şu milli lideri, men pul oglayan dip näme gerek? Ine bir topar owlary oňup bolýardy. Türkmenistanda 50 tane etrap bar. Her etrapyň owlaryny ýa-ni ýuwaşursun oňup bolýardy. Kime gerek bolatdy? Halka gerek, ýöne gurbanlar gerek. Indiki wideoda edilen ferden hormatly watandaşlar. Bedene öňtürlen beýik ýeşeri şany garaşsyzlygynyň şöhratly taryhyna altyn harplar bilen ýazylýar. Soňky ýyllarda gadanýan üstünlikler, ýetiren sepkitler ýurdumyň halkara awraýyny hasam belede oturdy. Gördüňmi gadandan üstünlikler geçip bolanyp göçeden. Ben işeri we daşary siýasaty bütün dünýäniň gollugyna münasip boldy. Ýurdum halkyň behtidi bar. Döwlet Nima başly diýdiň ama geçip bolanyp, ha ýörek geçip bolanyp. Traktor ýa eşekli geçämeden geçip bolanyp. ýurdumyň dörli pudoklaryna öňe tören başlangyçlary, gözgötmeleri öňü bilen halkyň behtidinden ugralýar. Kot halkyň behdidini aran soňra şol özgötmeler tiýizliň söýşelýär. Ýakyn pudoklarda beri sepkitler ýetirip, ötüşler gadan. Indiki wideoda edilen hormatly ýaşlar. 2 saatlyk oýuna milyonça dollar harç edildi. Netije 1-0 arkada utuldy. Ene täze. Başlanýanyny ýylan etdi. Şol Ýollar bir diýdim. ajaýyp wakanyň sanyna Maskaraçylyk. Twitter'de deňi taý bolmadyk 45 000 orunlyk Olimp stadionynyň minberine berip duran Men ýalňyşmasam şu Mardaky ýollar şular. keşfi alaja kendi ýüderlik şekiller bilen birlikde ýerleşdirilen o koruda futbol ýaşynyň başlanýanyny alamatlandyrýan sport alawy ýakyldy. Ýatdan çykmajak bu portatlar garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bidi watly at muradyň mekany ýeriniň maksady okunly ruhy bilen ajaýyp sağlaşyga eýdir. Duşuk ilkinci minutlardan başlap çekilişli kredite iyi boldy. İki toparın oyunçularım meydançada ustatlıklarını görkezdiler. Duşun birinci yarımının 19. minutunda
Suudi Arabistanyň padşahlygynyň Al-Nasr futbol toparynyň oýunçylary hataby açmak başardylar. Oýunyň birinji ýarmynda iki toparyň oýunçylarym garşydaşyna tarap iýligderli hüjümler guradylar. Şeýle bolsa, soňra oýunyň birinji ýarmy tamamlanýança hatap üýtgemedi. Duşun ikinji ýarmym futbol jankeýerleri üçin täsirli pursatlara baý boldy. İki toparyň oýunçylarym iýligderli garşylykly hüjümler etdiler. Şeýle bolsa, duşuk tamamlanýança hatap üýtgemedi. Şunlukda arkada hemde Al-Nasr futbol toparlarynyň arasyndaky duşuk 0-1 hatabyny tamamlandy. 2 saatlyk oýuna milyonlarça dolar haşlandy. 1-0 arkada oturdy. Indi kuýdaşdyň hormatly ýaşar. Aram lokma yutanlar, şerefini 3 kuruşa satanlar, doymasa da Mısır'daki sultanlar, haram saltanatı yıkılır elbet, hortum saltanatı yıkılır elbet, talan saltanatı yıkılır elbet. Utanmadan Yine men okap bereyim ha. Prikol edip berýärler. Haýsy watan düýünüňi diýipdir. Vilayatlerde köçeler palçyk. Ýüremek kyn, maşin sürüp bolanok, çagly okuw gidip bilenok diýip haýsy halk düşmany diýipdir diýär. Vilayatyň köçeler hatda batga toy etmek, sadaka vermek kyn bolýar diýip asuda asmamyz bulajak bolmaň. Aşgabatyň kydynam bu köçelerimiz ba diýip ýa-ni prikol edip ýatdylar, ne köçeler diýip. Indiki video seyrederiň hormatly dinleýişler. Şu ýerde bir watandaşymyz Serdar Berdimuhammedow ýüzlenýär. Biz şonu ýokman görkezmeli. Serdar Berdimuhammedow biziň ýa-ni biziň videolarymyzy görýär, mümkin kömek eder. Aziz vatandaşlar, maňa kömek edin, men hali ýadatym. Bakın saparım neresinden hali çöktüm. Beni bilme oyanaklar, o tayda edip, bu tayda beydi. Senin bununla uçağalanma yere, işe veren arlanma. Ben çünkü pensiyonerlerini, takım kakasını oraya koyuplar. Pensiyoner, bir şeyle pensiyoner, kakasını doğanını salli işe. Kakas doğanın oğlunu salli işe. Ben çünkü yetim çağalara işe. Bir ağasan kulüyer işlemeli. Yetimler ne etmeli? İzin arkada, izin evinler, izin vatandaşlar, kömek edin. Maaşı hatta yaşla yeterli tutarım. Yaşayın bundan okuyalan Allah'ın yaptılar. Yıl sonradan veren oklar, say sonradan veren oklar, çağalan işsiz köşeniyor. Ve kuzu ömrüm çantarmasına getirmeye de. İlliğin oturur, komşularımın yetişini vurur. Konsarların bir avasan sahibi var. Bir avasan maşini var. Bir yetim oğlanları işten çıkarıp, kırıkınları işe belirliyorlar. Yapar bakım edip bir rahmet kavurmam dağısına bir sana. Devlet nereye çıkıyor edin? Edip bir rahmet kavurmam izin arkada. Buyurmayla, ya adam, o sanırımın buyururum. O tayda edip, o tayda beydi. Yükselişte oturmalı. Ayıcan inşallah gündemedi. Hakikaten inşallah çağıp yalan yaşap söylüyordular. Ben ne etmeli? Ne yaşamalı? Arif ne etmeli? Arif yolunu almalı. Ben yolunu o yanına o gitmediler. Ailesi hayatın arkada. İzin halkım, izin zeminler. Mağazatları yaşla yetemeni kulüvedim. 5 ay sen arnalmadı. Maaşı kulakları yaptırıyor. Kulakları yaşla yitiren o. Hani kıstanseler dur, annelamı. Ben ne etmeli? Bari yaşamalı, bari ne etmeli? İzin evinlerse. Şunu yaşla yitmeyelim, kulüvedim. O yapın. Ailesi ağladım. Otursaydı gün veren onlarla ne edeyim? Takımarlasa, ailesiarlasa, kılkılarlasa, bizden yaşamalı. Terliye, layıda, tanesine, kaybasına bir sanmalı.
Ben yeteyim, nereden sonra tamam, hayır dedim. Evimde sırmama önümedim. O yapın. Ben yetirmeyelim bıraktım. Ben ağırlayalım. Ününsörün bizim hükümetimizi kim masal ediyor? Yine şuldayda değil. Udayda ardına ediyor. Ardına itmanı hem meravatdır bolmandır. İnni ardını YouTube'un söylen, yani TikTok'un söylen prezidentine getiriyor. Hiç bir başka adalet yol, hakiki yol, kanun yol kalmadan bunu TikTok oluyor. Hükümet yok. Hükümet şun yani adalet ardını çözmeyen, yani gizliyalar, yırtiyalar, hukuk dörediyalar, batışlar ediyalar. Yine misal men size getiriyordum her vakit. Ada çıkıyor. Kocadurdu çıkıyor maşallah. 5 tane yani günahkar adam bir-birinden görkezip 6 ayın içinde son hiç saat tapman öldürüp attılar. Yani çıkalga taptılar, prokuratura ve polisler. Şol adamlar arda eden adamı öldürüp attılar. Yani bana ne diyecek? Şunun için biz çüyrödük. Çüyrök tohum bizi çüyröttü. Birini közden almalı. Vatandaşlar. Vatan bizimki. Serdar, Gurvan, Nazar Çüyrük, Beylikler, Şammi, Pammi dahil yok hükümete. Bizim pullarımızda hükümete gelen yani tevaatlanan pullarına dahilleri yok. Yarıp, kaznan yarıp gitmiyorlar. Bir santık birine arkada diydiriyor. Beyliki arkada Serdar diydiriyor. Beyliki yani hacı kahraman, yeni orada nemen kahramançılığı, nemen hacılığı. Halk kösünüp ülpüyor. Ini Asuda Asmançı'yla böyle men Asuda Asmançı akrobot штангист diyenler bulunur ya. Uzun atları var. Şu videosunu bir görelim mesela görkeyin. Ünitlerim şuna da. Adamlar bu cay änü ingu yerlerinin birine yerleşýär. Salgy bermeye gat'an satça änüdäki udan cay diýsen. Şu kadra verdim ve şu kadra verdim. Türkmen halkım. Edil vatandaşlar. Yine mesela düşünürün tapağı. Şu prokuratura, MHM ve poliste işleyen adamın caylar şunu. Halkı talap, yine şuraya halkı talap basışlar edip şuraya caylar oluyorlar. Ünitlerim şuraya caylar oluyorlar. Günü şunu getirýärler da seret bana. Her bir zady ine mumramarlary ýokarsyndaki spotlary edilmen özü. Mihman otomda goýulan zatlar. Aydın şunu. Şunun iyisini tapsan, patsalmoyun ayıp iyisini tapsan, ulu bir çinovnik. Polis deydi, MHM deydi, beylik deydi. Şul reklamadan bir-birden alıp yöne prokuratura bağlasa, birincidana giydiricileri tapyan. Bir topar giydiricileri tapyan. İkinciden hem korrupsan ine öğürleri. Yallaklarım o reklam ediyor. Git, daşa gitmeye meraklar. Halkı yüzülmenenden öğürler çıkıyor. Hada satıp diyorlar. Yani ikincisinde, üçüncüsünde, dördüncüsünde, beşincisinde cay yaptırıp hada satıp başladılar. Yine şu cayları yığınamalı, auksyona koymalı, yine pullar. Sen deymedim diyenler bir 15 milyon dolar alyan. Bir ova ivek koyuyor şu pulları. Şu ovan küçülüğünü oldu. Altış vardı alasın. Serdar benim hanım. Biz size ideyi veriyor. Şu ideyi yetmek sözünü, yani sözünün çöt oluyor. Onu bir kararım çıkarmalılar. Çağırıp bir buyruk versen edilir. 30 sekundda buyruk verip oluyor. Şol ediliyor. Yine halk için 30 sekund gerek kömekletmek için. O neden o? Yani uğurlamak için Dubai'den şot açıyanlar, Евразийsk banktan 20 milyar alyanlar, ondan 10 milyar uğurlayanlar, köçeli uğurlayat deyip yankı 2-3 milyar alyanlar hakiki 1 milyardan çıkan o ne diyanlar? Yani halk için gerek olsa edemem. Men şoň üçin diýen ýüzleýän bizim halkymyza bize adaletlik gerek, bize vatan gerek, bize Türkmenistan gerek. Bular vatanı Türkmenistan'ın külünü çıkardılar. Hiç yere barma eyaletler, Türkmen diýsen maskara eyaletler, maskara bolu eyaletler. Biz şunun elinden vatanımızı almalı. Biz vatanı iyi çıkmalı. Vatandaşlar. Sen közün Belarus'da soğun aşağına, Rusya'da soğun aşağına soğuklap etmiyorsun. Avrupa'da eşek yalı işletmiyorsun. Niye mi? Gülyal vatanımız var. Bir saçta yani
Pakistan'dan, Afganistan'dan adamlar işlet. Mümkinçilik var şu. Anladın? Türkmenistan'da 10 milyardan 30 milyarda çelli yılla oğurlanıyor. Yine şu pullar sizin biznesin pulları. Şu pullar sizin potroçluğun pulları şu. Anladın? Ondan kim oğurluyor? Çürük tohum. İstendiğine barmak bassa 1 milyar var şu. Neyse biz ruhsat veriyoruz ona. Neyse biz şuna geldik. Ya imiz mi oturuyoruz? Çıkış et başlasan ay senin vatan dönüyor. Atı uzatmanımız var. Atı uzatmançılığı. Yine şu yankam atı uzatmançılık edip yankı toylara katlap şunu olan talantı bağım yok mu bilemek mine görmek talantı. Bolsa da öňe çykypdan berekeller. Televizyona çıkış edip kazanmalı pullarını halkın önüne çıkış edip televizyonun arkandan halk soyup yiyorlar. Yallaklar. Toylar da televizyonda çıkış ýaly diýerler. Bu da aýdaplar. O gurgul adamlarım ay men beýligiden kim almaýyn diýip 3000-4000 dolar töleýär. Oraya bolmaly. Ol pullar diňe televizyonda bolýar. Televizyonda var. Şoýda kazanmaly. A toylarda öň bagşylar gelýär-de ho. Akşaparok gelýärdi. O beýleki sahaba gelýärdi. Beýlikler gelýärdi. Olar bir 3-4 mü veren nokta ya 10 mü veren nokta. Näme narxlar galdyny. Siyasi televizyonda çıkış edip yarlaklaýany da öýde gazanyp bilemizok we halkdan sypyrmaly bolýar. Sizin bir maşynçydan bir görüş. Ine gelin seyrediň şu ýanky talant däl ýani oglany. Ýöne Balkanly oglan elbetde oglan talanty ýok. Karene şu yerde howdadyr. Häzir iň gyzykly öňüni görkezýär. Şu öňüni görseňiz, men ýaly oglanlar kliba kino çykyp diýen 4-de bir bahasyny arenda verseňim ýap bolýar da. Maňa Rimski-Kolona adam Ünsel Rimski-Kolona bolýar. Haýsy bir adam Türkmenistanyna şunu gurup bilýär. Egerden çynoň büdjetden pul oglanmasa, ýa halk talamasa. Sen hökman ýa polis, ýa MHM, ýa ministr, ýa da oň ornbasary. Ýa da prokuratura işleýär. Başga mümkinler. Gurgullar biznesmenler jaýlaryny bir kil mundan satyp o mikroraýonnak mirde kwartira alýarlar. Aýýara jaň edip. Murada hatta ýa-ni granitsany geçirmede de aýdamdok biznesmenlerimiz biläýärler, şo ýerde ütýärler diýär. Hemme adam satyp gidlenip mikroda kwartiralarda oturýar. Biznesmenler satyp ýetişene gitdi, indi häzir diňe prokuratura, MHM, ministrler jaýlany satýar. Bu ýallagym olary ýa reklam edýär. Onlar bu üye seyredin. Men jaýda ilkinci mahabatım. Yöne men bundan bilegem. Şunu oğudun jay reklam etçemi bilemem. Belki nesive seyredin adamda. Kim nerede nesivesin? Hava şiili 3 jay teritoriyasım bir başka. Yani içine ilk korkucuk. İçim sizin içinizde isleyen renkini isleyen modelimiz var. Работаем. Ele bir arman gazona. Indi gıdıklı yere. Indi şu aycıkta. Pişirdin, düşürdün. Bir yerde nefit bolsa ya da çellin. Ünsel şu. Fransa'da şu jaýa şato diýilýär. Kiçirek şato. Şato diýmek dwarec. Türkmenistan'da haýsy bir garyp şunu bilýär. Pikir etmeň şu pullar ýerden ýanky ýer gazyp aldy. Ýok, ogurluk pullar şular. İstenim şuraya jaýa barýan, ezikim hawa passana gyzyp başlaýan hemme zada diýär. Kiminki näýdi gelen näýdi. Ýanky MHM sizotlar bir sutka ýöne hiç zat diýmen ýatrsaň özi ýatyp berýär. Baryp onu alyp oturun ýerinden naruşluk edip gelýäňde şu jaýyny bir berýän, ýene de bir 300, 200, 110 milyon dolar getirip berýän diýsen getirip berýär. Ine pullar oğrun ýolaryny oğurmana, ýagny halka kömek etmäne, büdjetde pul olmasa ine pullar. Näme onun üçin hiç salam etmeliler. 30 sekunda ministr çağırýan, prokuratura, MHM ve polis üçlem tek koloriyal edýän 3 ýyl komissiya ine her gün akşam maňa daklad edýär. 30 gün. Kimi tutduğunu näme etdiňiz? Daklatda rezultat bolmasa 3 ýyl zam aýran diýsem, bular var yer köpýär. Öz ýanky işte şoluşny bastyrýarlar. Anta? Ýöne kim etsin onu?
Kim korrupsiýaga şulaşdy? Korrupsiýaner korrupsiýaga şulaşarmy? Elbetde ýok. Hatım Ali Yaşıl oluyor. Berzik'te de oturuyan dışarıda da arkayın. Ulukan, 80 meşik, televizor koyup çık. Şu yerde oturup öyle yaşayışından öyle. 80 meşik televizor. Men Ýewropaň biznesmeni. Mende 80 meşik televizor ýok. Men hemme zat ofitsialny. Mende ýok. Mende jurýap köşk ýok. Bana geregem ýok ýöne. Ýöne biz guramdyk şonu. Türkmenistan garyp, yani halk garyp ýaşaýar. Ýene şu ýaljaýlar kim bilýär? Haýsy bir etrapdaky vilayetdaky adam bolýar. Gölgünler eşek ýaly işlemini Warşawadan geldim. Gije 12 saatdan işler durman 24 saat işler. Yani kebjin bahasy galypdyr. Häzir ustulyň bahasy galypdyr. Murada 12 saat işleýän bolsak, 16 saat işläp kirpişden jaý, yani bir etaj jaý gurmak üçin gije ony Warşawada işler. A bu ýaly şatony gurjak bolsaň işlemegem gerekkä. Çinovnik bolýan, ya MHM polis bolýan, alýan. Hana adaletlik? Hani arkada adaletli, Allah valferdar adalet hana ulatda? Yok. Oson kim Türkmenistan maskara diýär? Biz şu zatlar aýdýarmy? Warşawa baryp bizim oglanlarymyzy kösenýänini görýänmi? Ýa-da şul jaýlar gurup, ýa korrupsiýa edip bizim halkymyzyň pullaryny, büdjetden pullary oglayan, halky talýan adamlarmy? Aýdyňan. Ömrümden 50 de tak oturma. Indi vermeyen kan vurkadi. Katı odan vermeyen kaşı var. Hele diyesin saçıklarına kaldın. Ene kuşun süpürdüm. İçine girdim. Ene belki televizyon zoruna. Ene de kuhnecığım. Ene de değerde uzun. Ene değerde bahanesi. Men size garanti berýän. Hemme daşyny işleýän türkmenler jaý gurýarlar Türkmenistanda. Ine şu jaýyň wyrmyankasyny urýanlar. Eşek ýaly işleýär. 10 ýyl, 15 ýyl eşek ýaly işleýär. Şol gurup bolunyp wyrmyanka, ine şu wyrmyankany urup bolunyp. Şey, ene 12-13 metr ulakan mihmarlar, dosyarlar bilen oturup ene kol panorama berdinim, jaýyny seredýän, jaýynyň bärini seredýän. Ene berde dasynyň çykdym. Ene has gözellik orkan men uğruna çıktım. Готово? Начинаем. Молодец. Acayip baha hakta malumatı videonun sonunun ön yanına çık. Gelin. Ya bismillah. Esselamu aleyküm. Yine adamlar. Beri zal. Beri kuhnası. Ene şuraya yani remote. Men bir dağda düşdüm da. Asuwda asman, parahatçylyk, pulwa, diňe korrupsiýaner üçin. Ve şondan eklenýän adamlar üçin. Yani haramlyk edip eklenýän asuwda asmanlar var. Hakyky gazanyp, kösenip Warşawada ýa bagşla Rossiýada, Belarusiýada soňa aşagyny közenip berýän watandaşymyzda asuwda asmanyň rengi başga. Dogry düşün. Haramsız hakyky renk. İşleri dinen Gowsada Gow üstüne durulup ettirin sizdine illustrasyonu öyle izleyen halini getiremeli. Bu televizyonu ne deyip olsa öyle çalışmayan halacılıklarda içinden koşkakta aydamızda koşunu öyle izleyenlerini oraya etsinler deyip siz öyle ol bahada uca yok. Şonun için cüzayı amatlı. Gelin. Ene, neri mihman otoğu. Ene, şiiri ulakan mihman otoğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 metre tuğu. Ene, giy, odun, hava, rahat. Ne de? Ene, 9 metre giýinli, bu tarapan bir 5 metre vardı. 45 metre kvadrat. 45 metre kvadrat. Komut jaý. Ene, bir komut şun. Senin çoğunluk say şehirden alanda yine şun bir komut. Giy ulakan aynası var. Ene, giy aynası. Neyse geçip oturdum. Oturdum ene. Anada koça, anada maşin. Giy ayna da. Yok. Ene. Bitti mi? Ene. Bıyık.
duş kabina, ne bersi. Sayıncak, ne sağını alıp gider böyle. Gördün bide var. Lütfen ne bideyet var. Yani efendim tuvalet bunun bide. Bide demek yani sen tuvalete girýän, oňa bidede yani cins organyny ýa-da. Yani şu bide de var. İýlerde tuvalet ýok. Oňlarda. Öňlerde aşağı gidiyor. Orada bide var. Sayıncak, ne sağını alıp gider böyle. Yine bir oto. Ne motor diyeceğim böyle, çağala motor diyeceğim böyle. Yine men bir teklip berjek bolýan terdan berdim. Hayır, şu ýerde kaska 7N дип ýazýar. Есть продать дом только граждан Туркменистана могут вылечить, для которых каждый день проводят сборы денег на лечение. TikTok'ta, YouTube'da pul ýanalýar. Halkyň içinde ýaramaýan ýetim adamlar kömek diýip. Men şu jaý satyp şoňa berdim. Sen Allah'ın uğruna halal iş edýän, öz halkyň uğruna gahrman bolýan. Hakyky gahrman bolýan. Ol New York'a barıp oğlunun zanyatına İngilizce okak gaýdanyňa kakan gahrman berdi däl. Öýde gahrmançylyk ýok. Ine hakyky gahrman bolýan. Olam sözüňe bitýär. Yani 30 sekundluk sözüňe bitýär. Şonam ýaltansaň zabys edip, yani üçnem çağırıp eştirden, olam yani şonu bitirýär şol işi. Ya şunun geçip otur diyeceğim böyle. Gelin, garaklerim orkada. Ara men şu zady görkezip durmaýan bir topar daşyny işleyen vatandaşlarymyz iş migrantlaryň ýüregi agyr. Ya o eşek ýaly işleri bolaýan zagyp bilen oturan. Sonra bahat naýdy? Natı çeyrek kawat gele. Adamlar kim alsa nesiletsin yerine has kowy oňşugan bolar. Bir näçe ýyllar içinde sünnälenip gurulanjay. Toýly jaý bolsun, şol toýda gelip de çykyş etmek nesiletsin. Toýly jaý bolsun. Ine şuraya toýly jaý bolsun diýip korrupsiýalar biýgine jaý bolýarlar. Ananyň Balkan welaýatynda men suratlaram. Prokuratura MHM üýüşip, dostlar üýüşip birbirine jaý bolýarlar. Eýsen näil prokuraturada işlep bir dostuňa jaý bolýar. Maňa düşündirsene şonu. Sen näili ýa-ni polisde işlep bölüm müdiri bolup, ýa-ni öz dostuňa prokuraturada işleýän dostuňa jaý bolýar. Bir de özüňi bilen halkymyz ana kösün daşaýyklarda kösün çağırma görmän işleýär. Onu gurulany. Ola sen Türkmenistan o Balkanyň bir ýa-ni kiçik welaýatynda prokuratura diýip polis bölümi onuň başlygam däl. Bölüm müdiri bolup, näil jaý bilýär. Öz dostuňa padark götürýär. Siz o bir ogurluň çen çakypamy sizde? Oňsoň aýdýaňyz, ay Türkmenistan gülýan asmana, paragat asman, asuda ýurt. Asuda ýurt ol üçin. Etçi ne diýerler? Bizim halkymyz üçin şu ýerden ýurdun, şu ýerden geljegini görmän terk edip gidýärler. Tiýden halkyň alýar. Halkyň prezidentim ýok, döwletim ýok. Halkyň alýar Türkmenistan. Ýa-da granisalardan hemme çykyp gidýär. Indiki videolardan hormatlandaşlar, ine men size hakyky prezident görkezýän. Ine şu Amerikan prezidenti ünsörün, hakyky prezident arkada ham däl, alabaýy ferda ham däl, ýöneköy Amerikan prezidenti. Ünsörün gepleşini, guruluşini, adamyň ýanyna baryp, ýa-ni kommunikasiýasyna bir ýaly adam, ütgeşker ýok. Soragy tordy, gidýär. Basylanok, çekilenok, ýa-ni bir следствие. Işin tordy, beýlik prezidentine birenip, ýa-ni hormat hökmüne rol berýär, çykyp gidýär boldy. Ünsörün bir gurbanın şuraya gülüşünü gördün mü? Ömrünüzde. 15 yıl olay prezident oldu. Yasirdan berdim hanı şöyle gülüşünü gördün mü? Yok. Bu halktan çıtaylanmadı. Robot ýaly ýokardan düşdü. Never try to self-haircut during the pandemic? Man, I'm not doing it. I'm still traumatized. I was like 5 years old, 6 years old. Yep.
Bu ene arkada maça varanda yukarıda gilden oturuyor ine. Şu adam prezident eme varanda mümkün her prezidentler de şonu da prezident bolan adamlar Fransa'da da Amerika'da da Avrupa devletlerinde yürütü konstitusiyon suudu giyer. Yani prezident koyan bu konstitusiyon suudun ve Sovyet konstitusiya deyip bir organ var yürütü Sovyet prezidente maslahatçılar şonu. Prezidentin maslahatçılar. Ya olur tecrübetinde yani ağır günlere geçip prezidente o maslahat ettir yani. Şonun için soru ayrıtın saklayalar. Ayrıtın hormatlı var. Yine her bir mümkün prezidentler de yine şol hormatı bilen yine halkın ağzına gidiyor. Gildent gören o. And I'm pleased that President George W. Bush and President Bill Clinton have agreed to lead a major fundraising effort. Şoya Gurbanlyň gürleşip televizionyada alıp fora verip nimetini gördüm. Şu 18 ýylda. Bolmasa 2 de kahraman. Milli lider. Halk maslahatyny başlady. Şu adam ýöne prezident. Ne kahraman, ne 2 de kahraman, ne milli lider. Görýärmi? Ine hakyky prezidentler şeýle bolmaly. Halktan taýlanan, halk üçin işleyen, halk bilen her wagt elmi dama. What you look like, or where you are. It doesn't matter whether you're black or white, or Hispanic, or Asian, or Native. Gurbanlyň şoýal ýatýardar berdim Hamedov. Halkyň şoýal çykyş edip halk bilen güleşeni görmedi. Ýok. Görmedi. Ahtyram ele görmedi. Biz bolary saýlandykda. Biz wara. Ine men size gün aýdyn. Hemme türkmen halk watan döýün. Näme? Biz ünsörem dokşulatdyr. Biz öz jogapkärçiligimizi alanda. Biz öz watanymyza düýünükli diýär. Şul haramdadalar getirýär. Korrupsiýonýerleri, Gurban Gulyny, Serdar, gözümüzü ýatat diýende. Ay men näme diýin? Seňe biljek zadyň ýok. Ýöne bileşi ýokmedy. Gelin edelim. Cuma namaz bayramına biz barýar we şular çalşýar. American, or young, or old, or rich, or poor, able, disabled, gay, or straight, you can make it here in America. Indiki video seyrediň. When I found myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Let it be. Barny salat ya adamlar bilen nuşya. Hemme nada diýär, hiç problem ýok. Ya ahrany gelip lükler swak eden ok adamlar içine salyp, öňünden iki hepde öňünden marwelaýaty gelip lükler swak edip, ýa sniperler gelip urýarlar diýär. Ana getdi. Rak ýa-ni kesel adamyň ýanyna barýar. Bu jokly ýa, o şeýa gezýär. Ýa-ni Gurban ýa gaçyp ýören o. Maňa ýa-ni mara baranlar bir kiçik bir çäre getiripdiler onu ýüzüne bir çyzyk bar eken. Maňa oğudan çağan getirin oğudan ýaly getirmem diýär. Sen diňe oğudan çağıran millidirim ýa sen hemme Türkmenistanyň ýa millidir. Broken-hearted people living in the world. No, what do you think? There will be an answer. Let it be. Ünsürdürümdi. Giýje 4'te Putin'e gelip 2 sany ýaş çağıjy, kiçik çağıjy 4-5 ýaşly. İş giydirme, soğukda sakladyp yatırman küsen oklu. Gaýdyp prezidentin öýü bar ýa. Oh, wait. Okay. Well, What TV show was that? There is still a chance. there you go. I hope you like dolphins.
doesn't like it. Oh, what was that? Let it be, let it be your. There will be an answer. Let it be. Ine şoň üçin Amerika welika diýdi. Adatlyk. İstenen adam prezidentine sorgu etdiler ve talep etdiler. Biz de seni ýa-ni nägiliňi gurgula adamlar aýtjak bolsa dubinka bilen polisle berýär. Onu internetiň üstüne aýdaýmasaň prezidente ýetirip bolmak. Prezident bir topar ýa-ni demirden betonu goýan binanyň arkasyna gidlenýär. Prezident bolmaly. Halkyň gidlenýär bolsa. Ne şeýle hormatly ýylaşar. Indi biz öz temamyza geçelim. Görmeli bizim öz temamyza geçelim. Gelin esasy alyp barýan şuňky temamyz bir näçe sagatdan ine Raşid Merýedow Lavrowy jaň etmeli. Biz Serdar duýdurjak bolýar. Häzir şoňa görä eger Serdar 10 mileçel Aşgabat wagty bilen Raşid Merýedow arest edip ýa-da bir tarapa ýygnap kabinetinden aýryp ýetişde onda orsiýetden hop gelmez. Gelin şu barada gurgun edelim. Ine sizin bilişiňiz ýaly Gurbanly Berdimuhammedow döwlet agdaşy gurnap, ýagny öz ol Serdar aýdjak boldy. Başta şundan iki hepde olur Raşid Merýedow bilen gülüşildi planlary goýuldy. Her kim etmeli rollary ýa-ni berildi. Raşid Merýedowyň içindedi. Şoň üçin men aýýan Raşid Merýedow esasy figuran şuly üçin. Onu elbetde Raşid Merýedow Serdara aýtmady. Ya Raşid Merýedow Gurbanlyň adamy. Indi sizin bilişiňiz ýaly 13-nji fevralda Türkmenistan Kabinet Ministriniň giňeşi mejlisi boldy. Gelin bir näçe kadrlar seyredelim. Habarlar gitleşimide başlaýar. Şugun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişliğini mejlisine geçirdi. Onu 2025-nji ýylda ýurdumyza alınıp barılan işleriň jemlendi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatarlarynyň, käbir ministrlikleriň, ýol başlarynyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň hasabatlary dinlendi. Şeýle ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek boýunça 2026-njy ýylda öňde durýan wezipeler, ýol başlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Ýa-da güler ýüzleri ýokdur. Sebäbi ýa-ni billinin mejlisler. Bu mejlis gaty çalt ýagdaýda adamlar ýygnap geçirýärler. Her kimen gorkuşyp otyr. Men aýyraýmasyn, men basaýmasyn. Salam, hormatly Ministrler Kabinetiniň agdalary, hormatly mejlise gatnaşyjylar. Şuň biz Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişliğin mejlisini geçirýär. Mejlise 2025-nji ýylda ýurdumyzda alınıp barılan işleriň jemler. Ministrler Kabinetiniň Ünseren Raşid Merýedow şöýde otyr. Şul bir tilka adam men şu arada aýratyn her gurulmadan gaty tilka adam Niýazow işledi. Soň Gurbanlyň işledi, Serdar işledi. Özem gidliň hereketler köp edýär. Öň emhemedi işlän adam şunu. Ünseren şuňa. başlygynyň ornamatarlarynyň, käbir ministrleriň hemde welaýatlaryň häkimleriniň hasabatlaryny dinlär. Ýol başlary wezipe bellemek, wezipeden boşat. Inni gaýdyp gelelim biz öz materialymyza. Men şul ýygnap size görkezýäniň sebäbi, şul ýygnap ýa-ni wagt bellenmeň geçdi. Gaty gysgaly. Ýa biz çykyş etdik. Serdar Berdimuhammedowa Hopawanya ýa-ni köşk agdaşy boljak bolýar Gurbanly ýegenler bilen Şammy dogany bilen Oguljahan Atabaýewa bilen ýa-ni bular zahmat etjek bolýar. Onuň alman bir hepde alman Serdar Berdimuhammedowyň bagşlanyň götüne dep ýa kowyarly ýa bastyrýarly ýa öldürýärler. Şonu etjek boldy. Biz şonu agdap geçdik. Onuň üstü açyldy. Serdar Berdimuhammedow Gurbanly aýtdy. Men sen ýolundan ýürejek gel. Senden garaşmadym. Men öz ýolumdan ýürejek boldy. Sen de pensiýa çyk diýip ýa aýyrdy. Ünseren bolsa Gurbanly görnýänler. Kimsim
gizlen otyr näme etjegini bilmän. Oňa da häzir gaýdyp geler. Ine hormatly ýerleşler, şol mejlisde ýagny esasy bir topar adamlar aýrylýar. Ýöne esasy figurantlar. Batyr Amanow, ministr kabinetiniň, ýani ministrler kabinetiniň ýalňyş we energetika boýunça başlygynyň ornatary wezipetinden aýryldy. Bayramul Orazdurdiýewanyň ministrler kabinetiniň ilim, bilim we saglyk boruş boýunça ornatary wezipetinden başlandy. Oğuljahan Atabayewa kabinet ministriniň maliýe we pul terişleri boýunça ornatary edip goýulmaly şo ýerde. Ýöne goýulman gaýtyp aýryldy. Gaçkyt dol. Türkmenistanyň görnýänler nemede Instagramda hiç yerde görnýänler gaçkyt diýip Londona otirdiler. Ferdadan ol. Sebebi döwlet agdarşynyň içinde. Ine şo ýaly näçip şunu etdiler? Maliýe ýani boýunça pul boýunça oljagany goýup ýani gurbanlyk gyzyny goýup bu tarapyndan eksport edýän hemme newit gaz boýunça eksportlary Batyr Amanowa berip iki tarapdan pullary Dubaýa geçirip ýani häzir Türkmenistan hökümetiniň pul Dubaýda ýerleşýär. Şo ýere goýup şo ýerden beklep doňdurup şo pullary Türkmenistan bir köp bermän kriz görüşipdir. Emeli kriz. Häzir hem kriz. Munun metri agyr emeli kriz görüp oğluna da aýdyn başarmadym. Seni gyraga çaýsana, eýdäýsene, beýdäýsene diýip ýani munam maşgalatyny bütünde bir Dubaýa berjek bolýar. Onsoň şo oğuljagany gelýär, olar tarpiyada. Maşennik tarpiyada. Bir ýerde akula ýaly bir zat bar diýsen, bök ýawul. Pikir etmän bök ýa. Ýüzüňe serip alýan adamyň biri. Ine şol ýalaklar bilen gurban boly, talap bilýär. Serdar o tarapyna goşuk bolansoň, Serdar bilen et bolan. Indi näçip şu zatlar emeli geldi? Sebebi şol döwlet agdarşy boljak boldy. Gurbalynyň kabinet ministri hakkı adamlar aýryp başladylar. Ine Beglif aşyr geldi. 1957-nji dogulan, Bagyrda dogulan Nazar Recep onu 2023-nji ýylyň may aýyna ýani neme aparat prezidenti getirýär. 2020-de kabinet ministri newit gaz boýunça bölümine işleýär, o ýerden kuglup goýuldy. Aparat prezidenti Viktor Khramo derek, ýani newit gaz boýunça we maliýe pul terişleri boýunça iş dolandyrýar. Öýden Nazar Recep'in jan ýanynda otdy. Nazar Recep şol ýani kadralarda terdiýär, şol Beglif aşyrly aparat prezidenti ýani prezident diýwaryna we Nazar Recep kadralar şoňa berýär. Şunu goý, şunu goý, şunu goý diýip. Bunu teklif edýär Serdaram näme gelin wagtlar gowşak. Häzir hem gowşak. Kän bir näme däl. Inanýardy, zat edýärdi. Şol adamlar goýýardy. Onam Nazar Recep ýani gurbanlygyny çödýärler-de Nazar Recep muhtemelen tok goýberýärdi. Çeýdip şular çüýrük tohumy men umaýadym 50den gowra näme diýim? Körekeni, ýegeni, gaýny, gaýyn tarapynyň dwaýurundy, traýurundy bu tarapy eýleki beýleki diýip 50 gowy ýa ministrler, ornmatarlar, kömekçiler, aparat prezidenti adamlar ine şu çüýrük tohumyň ýa adamlar. Men şoň üçin Türkmenistan hökümeti ýok, döwletem ýok. Bir gurban golyň jüwi ýa hökümeti bar. O ýerde de ogly otyr kreslany gorap diýip aýdýarym. Ine ýene bir mysalyň biri. Ine şul kabinet ministri geçen soň, ünsüň, ine şul kabinet ministri geçen soň edil ýertesi hukuk geňeşi geçirilýär. Ve hukuk geňeşinde Nazar Atagaryň aýrýar. Ünsüň. Awa netijeler boýunça ýagny kabinet ministri geçirip o ýerde häkimler aýdylmalylar. Näçip ýani eksport edýän newit gaz boýunça ornmatarlar aýrýar. Näçip maliýe bölümi boýunça adamy goýman gaýtyp şonu rezerwasiýa edýär. Näçip edil ýertesi Atagaryň aýrýar. Sebebi Atagaryň şol ýani perwarolygyň içinde. Ýani o bilýär hemme zady. Atagaryň, Nazar Atagaryň gurbanyň goýan adam. Hemme zady bilýär. Ine şu ýagdaý şonuň üçin edil ýertesi hukuk geňeşi geçirip Nazar Atagaryň aýryp ýerine öz ahranatynyň ýol boşatny, ýani general-mayor Nazar Atagaryň hukuk geňeşinden işden aýryp täze ministri döwletgeli Meriýedow bellidi. Şu döwletgeli Meriýedow öz ahranatyny başlady. Liçna. Egerde
Ýa-ni plan we ýygnak bolmasa, hawa sen aýryp ýerine ornmasagyň ýa-da täze adam goýardy. Gatystroşna bolsaň öz ahranatyny goýdy. Sen adam ýokdy. Kandidat taýýar däl, gyssagyny boldy. Şoň üçin şu döwlet agdarşyň ýa-ni ýene bir güni. Ýa-ni şonu Serdar Berdimuhamedow wagtyna reaksiýa berip, şonu duruzdy bolmasa gidýär ol. Tohumy doğuny garnaşlary bilen ýa-ni aýal tarapynyň garnaşlary bilen ýok bolup gidýärdi. Ine 5-nji gün ünitvermiş o. 5-nji gün ýygnakdan soň giýje Raşit Meredow tanalmayan maşyna minip Gurban bilen daçada duşýar. Bir daçada ýürüýär. Ve şöyle gepleşikler geçýär. Ýa Serdar Berdimuhamedow komanda berdi, telefonlaryny dinlemeli. Kakasynyň telefonu. Şöyle ýa-ni geçirenle, gepleşik geçirenle ýürüýär daça bar, o ýerde Gurbany oň garaşýar. Şu ýerde gepleşikde Raşit Meredow şeýle diýär. Oğlum buduzlap oturýar. Ýegenlerime gün beren o. Birinji gün Hükman Lavrow jaňatda Serdar batş edip Gurbany şunu Raşit Meredow görkezmeli. Saat 11-de Moskwada 9 bolýar. Lavrow işinde bolýar. Kabinet ministr şeýle. Sen 6-njy wagtyny barıp şöýlerden ýa-ni ýürüýte spesial jaňat bilen o. Birinji güne garaşma bolýar. Sen ortary ýok. Birinji gün ola 9-da başlata Türkmenistanyň 11 bar. Diýme Serdar Berdimuhamedow şu kezzap Raşit Meredow aýyrmak üçin aşgabat wagty bilen 11-de çäli wagty bar. Häzir 4:27. Ine 11-de çäli şunu durulmasa Raşit Meredow Lavrow jaň edip batışlar edip Serdary durdýarlar. Ýagny Serdar hiç saat etdirmedi ýaly edýär. Ondan Gurbany goýup çözüp çykaryp kalkmasagyň üstüne muny aýryp goýar ýa. Ine şu plany geldiler düň. Ýa-ni 5-nji gün. 6-njy gün Badaryn kabinet ministri bolmadan soň ýa-ni jaňat bilmeden ine şu gün ýerden 11-de egerde Serdar Berdimuhamedow reska reaksiýa bermede gapana düşýär. Men şonu aýtjak bolum şu gepleşigimde. Ine Raşit Meredow boýunça gürleşeli. Men şunu häzir suratyny okuyýan. Hormatly dinleýär, şunu bir diýerim. Şu kezaw näme men şunu suratyny okuyýan. Ünitverip şunu diýerim şunu. Gatyn ünitverip diýerim. Şu adam sizin vizalaryňyz, sizin pasportlaryňyň esasy güne karşı adam. Şu adam Serdar Berdimuhamedowyň ýanyna gelip biz viza giydirmesek bolany. Viza giydiri. Birinjiden kontrol edýär daşyna çykýanlar. İkinciden şol vizadan gelýän pullary ilçihanalyň ýa-ni işgärlerine tölep bilýär. We organlar halkymyzy talar, olaryň puly ýa-ni ediner diýip viza giydirýär. Ünitverin. Şu haramdaly. Korrupsioner. Häzirň baýlygy boýunça aýrytyn aýdar. Vizany giydirden adam. Barıp Türkiýede batışlar eden Türkmenistanyň prezidentine da ýa-ni düşündirip daýat edip şonu şu tarafa çeken ine şu haramdaly. Sizin hemme vizalaryňyz Türkmenistanyň içinde Türk viza aljak bolsaň ine günäkär şu adam. Şuň namady Kezzap Raşit Meredow. Özüm alkaş bolup gidipdir. Allygyny içýär. Ýa-ni ýallap, tilki, mekir, niyaz bilen işläp, oň hyzmat edip, onu absurd edip, Gurbany bilen soň onu absurd edip, Gurbany öňkü niýasyň adamynyň hemmetini ýok etdi şunu goýdy. Şul 2002-den ýalňyşmasam vice-premier bolup ýör. 2002-den entek onça wagtla bir adam bolmaly, näçe tilki. Gatfer tap bolmaly. Tilki ýaljak bolup, ýa gülüçük ýaljak bolup, guduçuk ýaljak bolup, Serdar bolsa, ýa Gurbany bolsa, ýa guduçuk gözleri bilen serdip etjek içinde. Şul adam. Türkmen halkyna başarsa külün çykarýar. Ine viza bilen külün çykaran adam. Pasportlaryny ulandan okmy? Ine şul adam günäkär. Şuň adam Raşit Meredow. Şuň iksany gyzy bar Dubaýda. Hemme emlaklerini Dubaýa geçirdi, Katara geçirdi ve Kazana geçirdi. Öň 150 milyon dolara golay Kırgızstana ýürüýte bir köl bar, şo ýerde ıssyk gulyp, şo ýerde uly bir pansionat bar. Satyn aldy. Ay şo ýere gidip, ýa işden kowulansoň şo ýerde bolandy. Ondan biz gözläp başladyk şo ýerden. Men ýa şo ýerde Türkmenleri galdyryp, ýaşak gelýän Türkmenleri galdyryp, haýat etdim gözläp başladyk.
Şöyle Lubomtsat var eken. Şoň adyny goýupdyr. Ondan gorkup eşitip bu derrew şonu satyp ýa ardan bakadan Dubayda bir näçe jaýlar aldy. Derrew maşgalatyny tohum bilen Dubayga geçirdi. Ondan soň Katardan aldy. Inni häzirem Gurbany bilen Kazandan aldy. Bile Kazany açmak. Näçe? Tatarstan Tatar bolsa şöra açyk. Ne şu adam haramzada Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň watan dönügi. Näme men watan dönügi diýär. Türkmenistany orta satýan adam şul. Orta daklad edip Türkmenistanyň bolup geçen datlary günde satýan adam ine şuňa Raşid Meredow diýär. Perwarodun figuranty. Eger Serdar Bermuhamedow durjak bolsa şunu derrew ýygnamaly. Ynanyň şunu ýygnap 3 sutka MHM siz oduna saklasan şeýle bir zatlar aýdar bolun Serdar Bermuhamedow 6 aýlap ýatyp bilmez. Saçlar dik durur 6 aýlap. Hemme zat biler kakasy barada, Niyaz barada, hemme şuň eden poklary barada aýdar saýrar. Bir ýerden baklaşkadan sugly. Öz aýdar hemme zat. Olam indeki hemme zat däl. Ine şuň dogony bar, ine şu kezaň dogony bar. Men ýalňyşmasam şol dogony häzir biz maglumatlar ýap ýygnap ýör. O razy berdi Meredow. Olam MHM'de ýanky ýürüýt addiýaldy işleýär. Aktivistler ve ministrleri talap, dapros edip, vurdurup, öldürdürüp, kezzapçılık edýän adam. Bire MHM'de odun depeni kontrol edýär. Beýleki hem ine Türkmen halkyny pasport biznesi ettirip, ýani olu pasportlaryň agramlygyna salýar we vizalar etdirýän adam. Ine şuňa da Raşid Meredow diýilýär. Men öňüme aýdym, biz Gurbany Bermuhamedow, Serdar Bermuhamedow we Raşid Meredow tutmaly. Biz şular tutmaly üçne. Şunu tutturmaly. Ýeriň aşagyny köwlap tapmaly. Ine häzir gow amatly wagty geldi. Serdar çäri görmese şul tilki Serdar amyýa. Niyaz idi, Gurbanyny soňuna çellurdy, inni muňum işini görýär. Muňa tapagy ýok kim paça. Ýagny paça hökmüne görýär. Ine arsitektor ady Serdar Bermuhamedow berdiren şul. Ýagny bir tane prezident bolýan adama samsyk reşeýler etip onu samsyk edýär. Ne şu Raşid Meredow. Tilki. Ne 10 mire çelle wagty bar. Şol egerde Lavrow jaňysy Serdar Bermuhamedow aýylyny aýagyny baglaýarlar. Hiç etmä. Ýene-de şampamlar gelip, ýene-de Gurbanyň mümkin karar bilen çykaryp Serdaran boşatdylar. Serdar Bermuhamedow 2 ýol bar. Ýa-da hökümeti ellanmady, ýa-da hökümetden gitmeli. Egerde hökümeti ellanmaly bolsa, onu Gurbany bilen bir zat etmeli. O diýmek ýa-da şunuň karar çıkarmaly, konstitusiýany üýtgetmeli. Şunuň Gurbanyň halk maslahaty hökmüni, ýolaş hökmünde şunuň konstitusiýon haklaryny peşeltmeli. Prezidentden ýokary şol. Ol bir maslahatçy. Prezidentden pes bolmaly haklary. Jogapkarçylygy ýok, diňe haklary bar. Ýa konstitusiýon hopsalygy bar. Hiç kim elle bilen. Aýrmaly. Özünem halk maslahaty bu konsultatiwny organ. Ýürüte meclis we giýjegini kanunlar işleýän. Meclise baglaşdyrmaly, şo ýere meclisiň aşagyny goýmaly. Ýani meclis şolardan ýokary bolmaly. Gurbany meclise hasaply bolmaly. Ine onu balans bolýar döwletde. Bolmasa balans ýok. Ine onu Serdar Bermuhamedow, Gurbany Bermuhamedow unçtarat etbilýär. İkinci problem emele gelýär. Ýagny şammalar, pammalar, ýegenler. Onun hem emniyetlerini alıp ya basmalı ya da Dubai'ye koymalı. Bar bir aliyat onları. Yani şu iki problemi çözmese öyle kardeşler şunu iyi. Sultan Süleyman'ın kinosunu seyredin şöyle görürsünüz. Hemme sultanları. Hormatly ileşler, inni men yeni bir aýtjakladyma ve şunun öz efirimi tutajak bolýan. Ine Orazyly Meredow boýunça. Şol adam bize gelýän maglumatlara Raşid Meredow'un dogany. Özem MHM'de diňe aktivistleri bastyryp, vurup, öldürüp, gyrdyryp, MHM ukazany berip, awdyny pa giýip çykyp şöyle ofisiýerlere komanda berýän adam. Ministrler, vice-premierler hemmeleri
gynyan adam şol. Orada geldim yani. Ona biz yerin aşağından tapmalı. Hükman cevapçılık çekmeli. Indi şul adam häzir MHM'de işliýär. Şonuň suraty gerek bize. Egerde kim şonu tap bilýän bolsa bize iýerin. Ine şu ýerde meniň Telegram adresim bar we telefonum bar, WhatsApp'dan habarlaşyp bilerler. Türkmenistan telewiziýasyna işleýän Şahyrliýew Altyn Ataryň kommunikasiýa boýunça başlygy. Onam ýigynlar goýdy. Ýagny ýalňyşmasam Şamyň garyndaşy. Ýanky şol gaýyn tarapy. Indi Çakyýew barada ýene gelir şu mesele Çakyýew Gedýany bar. Senem atly bir aýal maşala. Onuň äri Muhammed. Türkmenistanda Senem Show diýip bir firmasy bar. Market firmasy. Hytaýdan Türkmenistana bul ýanky harit çekýär. Çakyýew transportyň ýolbaşçysy bolan soň şuňa samolyotdan berýär, ýüklerini bez limit aldyrýar. Ýagny şuňa zeleny swer. Indi Çakyýew basyldy boýun bu görgüli Hytaýda gidilen o. Haridam alyp bilen o. Öň muht gelýär-de. Ýanky Çakyýew hemme zat edýär-de. Gedýän bolan soň. Indi olum ýapyldy. Ine şu mesele boýunça, Senem Show boýunça bize maglumatlar gerek. Kim egerde maglumatlar berse, ine şu telefon bilen nime bilip bilerler. Ine häzirki günde Çakyýew, Nazarat Agariýew we ýagny şol ilim bilim boýunça Bayramy Orazlyýew komitetde soraga jogap berýär. Şonuň işini hem oturur, biz size aýdar. Häzirlikçe şol derin başagyna. Normalde şol basylmaly. Ine hormatly dinleýär, şu günlükçe men size materiallar berdim. Esasanam Serdar Berdimuhammedow men gatymmatly informasiýa berdim. Egerde akly bar bolsa herge eder, egerde politiski wolýasy bolmasa ondan gitmeli bar. Hoş sag bolun, indiki peşkeşli men häzir TikTok'a ýen we TikTok'da soraga jogap berem. Ýadyňyzdan çykarmaň. Kerzap Raşid Meredow pasport bilen wizalaryň awtory. Onuň dogany Oraz geldi Meredow, ministrleri, vice-premierleri, ýanky aktivistleri, ýöneköy öňe çykan gradanlary urdurup, öldürüp, bastyryp ýören adam. Men öňüm aýdýardym, Türkmen jemgyýetiniň içinde hökman gradan aktivistler bolmaly. Bolmasa bu ýanky halky gowrayan adam ýok. Şol adamlar çykyp halkyň arkasyny tutýar. Ine şol Oraz geldi Meredow, şol adamlar tutup ýok edýärdi. Halk renksiz, sowgatsız, ýanky syýasat tarapdan pes düşünjesi, jemgyýet tarapdan düşünjesi bir ilat bolar ýaly ine şol görüşýär. Biz şonu hökman tapmaly ýerin aşagy. Hoş sag bolun, indiki peşkeşli.